diýipdir, Pygamber aleyhisselam, maňa ahanet etdigi diýipdir. Ýagny bir mu'min adam namaz okyp mesjitde Hudaýa ahanet etjek bolsa, ol namaz nämä gerek bolýar? Bir adam namaz okaýandan soňra hiç wagt Hudaýa ahanet etmeklige razy bolmar. Bolmajak bolan suratynda şerigatyň aýtýanyna gulak asmaly. Mesjidiň içinde dünýewi emri keplemek haramlygyndan başga diýipdir Hudaý Taala maňa ahanet etdigi diýipdir. Ol bir adamyki mesjidiň içinde sükut edipde keplemäni maňa ehtiram goýýan bolsa men oňa köp köp nygmatlar jennetiň nygmatlaryndan şoňa bagyşlaryn diýipdir. Eger bir adam mesjitde dünýewi emri kepläse diýipdir, men ol adamyny ýüzin jähenneme ýaparyn diýipdir. Biz aň etmeli wezýetimizi, halymyzy, bir zady aýdylýan bolsa, ahun molla şerigatdan görüp aýtýan bolsa, biz şu dogry zada bir boýun borjak bolmaly. Biziň birinji zatlarymyz Gaty bize kyn bolýan zatlar şu ki, mesjitlerimiziň içinde hususan namaz jumgaň içinde eýnehu kafa oturan ýalak. Hemmesi bir-biri bilen gürrüň etýär. Biziň waý bu halymyza ki şu zatlar, şu zatlar bilen, şu hereketlerimiz bilen Hudaýa ahanet etmeklige razy bolýarys. Bize bir agyr zat, teleke zat şu zatlar. Birden-de hälekini aýda galsaň, Sen bir indi öň kyn görüp aýtýaňda, öz doganyň kyýamatda şu borum gynanjak bolsa biz şu wagt gynanýarys. Kyýamatda biziň gynananymyz derde degmeýär. Derman etmeýär hiç derde. Onuň üçin biz gynanç gynanç bildirip şuny aýtýarys ki, biziň doganlarymyzyň hemmejigi behişde barsyn. Näme diýip bir azajyk zat derekli kösenip-de şu borum entimeli. Hemme zatlar ýazylyp dur gerdenimizde. Biz näme diýip namaz okaýas, näme diýip araza tutýas, näme üçin haja gitýäs, näme başga ehkamlary enjam berýäs, indiki Hudaý Tagaladan bir umytymyz bar. Kyýamatda bizi bir ýalkasyn, rahmyna salsyn, feziletine salsyn, behiştden bizi bir gawy jaý berip-de, bizi o dünýede rahat etsin niýet bar. Şo niýetler bilen şu zatlary etýäris. Eger biz şu zatlary etmesek, şu zatlar şerigatyň aýdanyna ters dursak, biz kyýamat gün közenjigimize hiç şek ýok. Kitap ýazypdyr, Kuran aýdypdy, Pygamber aleyhissalam sizre aýdypdy, öz bir iki barmak dilimizi saklamaly. Mesjit näme? Hiç Käbe bilen farky ýok. Her kim maly, gudraty ýok bolsa Käbäge gitmeklige, şu Käbe şi.